Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan baýky bir tarap ýurdumyzda täzelikler kimim habarlar bilen tanıştyrgan Watan Habarlary gepleşigimize başlaýas. Şuň hormatly prezidentimiz Gurwan Gulberdimuhammedow Ahal, Balkan, Daşowut, Lewap, Mary welaýatlarynyň häkimleriniň ýurdumyzyň gallaçylarynyň deni öňürmek boýunça şertnamalaryň boşnamalaryny ýerine ýetirenlikleri baradaky hasawatlaryny kabul etdi. Prezidentimiz sizin döredip beren mümkinçilikleriniz, ediyen himayet gollawlarynyň netijesinde şu ýyl garaşdyrmyň 30 ýyllyk bellenýän ýylyna Owad Ähmet Geçermi tarapyndan gallaçy baba daýhanlarymyz Uly Ähmet üstünliklerini gazandylar. Arkada prezidentimiz şu ýetilen tepkitler barada welaýatlarymyzyň hoş habarlaryny kabul etmeňizden uly hormat bilen haýyş edýär. Arkada prezidentimiz şeýle hem Owad Ähmet Geçermiň adynyň şu sowgadymy hem kabul etmeňizden uly hormat bilen haýyş edýär. Arkada prezidentimiz şeýle döredip beren mümkinçilikleriniz, ediyen himayet gollawlaryňyz üçin ähli owgajak işgärleriň adyndan köp saglyklyklarymyzy kabul etmeňizi haýyş edýär. Arkada prezidentimiz siziň janyňyz sag, alyp barýan işleriniz mundan da beýlek bir wajatyn arkada prezidentimiz. Köp sag bolun arkada prezidentimiz. Salam, mehriban atamjan, Ahal welaýatynyň Ähmet Geçermiň adyndan şu godumyzy kabul edýärinde bugün gelip buýsuk habar bilen bawaday ham birli ahaldan salam. Başbaylyk buğdayı dänifi bilen maksyna ýeten ilimden salam. Gadymy oğuzlaň ýurdu gülleýär. Dolanya döwletli döwranlar bugün toý bayramda sizi görsek atamjan ýüzümiz nurlanyp açylýar bugün. 5000 ýyllyk taryhly ak buğdaýly mekanym bugün gülleýär şer bereketli watanym. Bugün gülleýär şer bereketli watanym. Atalarymyz aýdypdyr erekede bereket. Arkadamyz atamjan harmanyňyza bereket. Çäçiňize bereket. Dileýiňiz atamjan sizler kystan noly ýüregiňiz atamjan sizler kystan noly ýüregiňiz atamjan. Arkadaky prezidentimiz çağalaryň okuwlary, olaryň okuwdan boş wagtlary meşgullanýan ugurlar bilen gyzyklandy. Ahal welaýatyny wekilçilige diýen gyýjagaz, okuwdan boş wagtyna dörejiligiň dürli gurlary, aýratynda aýdymsal bilen meşgullanýanyny, aýdym aýtmagyň usullaryny, ony ýerine ýetirmegiň öýdorşy aýratynlyklaryny içgin öwrenýäni bellädi. Şeýle hem ol mehriban arkadagymyza özüniň täze öwrenen aýdymyny ýerine getirip berdi. Dört pasly bahar ýazy ülke görýändiň. Dört pasly aýdym sazy ülke görýändiň. Dört pasly bahar ýazy ülke görýändiň. Dört pasly aýdym sazy ülke görýändiň. Gel Türkmenistana gel can, gel Baharistana gel. Gel Türkmenistana gel can, gel Baharistana gel. Hormatly prezidentimiz wekinlik ýyjagada üstünlikleri ardyk edip, ýaşlaryň okuýuplaryny açyp görkezmek, olaryň dürejiligiň ähli gurlar bilen meşgullanmaklary, hüner eýleri bolmaklary ornuny döwletimiz tarapyndan ähli tagallalaryň edilýänini aýtdy. Ahal welaýatynyň häkimi, welaýatyň edermin baba daýhanlarynyň galla öndürmek baradaky şertnamalaryň boşnamalaryny üstünlikli ýerine getirenlikler baradaky hoş habar getirdi. Salam mehriban atamjan, Balkan welaýatynyň Ähmet ýer halkynyň adyndan şowgadymyzy kabul edýärdi. Atamjan siziň bilen bagda ýetdi halkymyz kabul edin gutlaňyz bereketli Balkanyň ak buğdaýly harbarlar bilen ysyknanymyz kabul edildi atamjan. Uzak bolsun ömrüňiz, başlar belentdir bugün beýik işleri gadan joşar atamjan size Balkan ýylary. Ale! Ala! Hop!
Balkan vilayetinin häkimi, vilayetin zähmetür gallaşlarynyň watan öňündäki şertnamalaryň borçnamalaryny awra bilen ýerine ýetirenlikler baradaky hoş habary arkada prezidentimize getirdi. Salam, mehmana tamjan, Daşoğuz vilayetinin zähmetür halkynyň adyndan sowatymyz kabul edäýinde. Mehmana kıdamız, sizin dünýäni hayrana goýan düşmanlaryňyzyň şowly şöhratly bolmagyny arzular. Sizin şanyňda Daşoğuz'un ýaş desanç başlary ellerinde sazy, dillerinde sözi bir nama aýdar boldular. Bir wagt näme aýdarlarka? O aşyk aýdyn gadymy wagt düdünden toy salamyn getirdik biz arkada. Şatlyk ýaýarday hanlaryň ýüzünden çäjine bereket. Elida tanjan, zamanamız buysancımız şanımız. Hay berekallah, zamanamız buysancımız şanımız. Bolgala bolruz kal, boldoynanımız. Toyu mutlap el aldık sazımız. Çäjine bereket, elida tanjan, çäjine bereket, elida tanjan, ömrüňize bereket, elida tanjan. Daşoğuz vilayetinin häkimi, vilayetin zähmetkeşleriniň gadanan ajaýyp zähmet ýeňişleri baradaky hoş habar getirdi. Salam, mehmana tamjan, Ýewap vilayetiniň zähmetýär halkynyň adyndan sowatymyzy kabul edäýinde. Gadymy Ýewap ýylyndan size bu süt getirdik, ak buğdaýdan daldyrdyk, borjumyzy bitirdik, sany ýyly sağ getirip, bilet maksatları etdik, 310 000 tonna buğday hasylyny taýin etdik. Parahatly galanşmak, aldy birlik güýjümizdir, edida taýýarlaňyz, başymyzda täçimizdir, güllýär türkmen awazy, daýhaly bir sarpy bar, bagtyar döwrümiz için sag bolyň, edida arkada, gelin çapa oýnaly, türkmen ýyly bagtyar, täze zähmet ýeňsiňiz, gutly bolsun arkada, täze zähmet ýeňsiňiz, gutly bolsun atamjan, harmanyňyza bereket, çäjiňize bereket, harmanyňyza bereket, çäjiňize bereket. Ýewap vilayetiniň häkimi, vilayetin zähmetür gallaşlarynyň watan öňündäki şertnamalaryň borçnamalaryny awra bilen ýerine ýetirenlikler baradaky hoş habar getirdi. Salam, mehmana tamjan, Mal vilayetiniň zähmetli halkynyň adyndan sowatymyzy kabul edäýinde. Maruza buzakandan sanyýeňiz getirdik, buğdaýdan daldyrdyk, size boşluk getirdik. Appellerde akkallam, günnurna toplanýar, desterhanymda olupdur, daýhanda onu aklanýar, toprak kıskalınca asıp, harmanlarda olup dasa, arkada sayısında marilim basal koşar, bereketli toprakta, orgatili çilip belle, buğun galla bayramında, zaseler serindiller, harmanıda bereket, artkalınga terlerden, taval arkadağımız, size şofra sarmasın, bütün dünya gelinde şofratın yaradığın, biz sizi canatı yet, edin arkadağımız, biz sizi canatı yet, biz sizi sancılı yet, edin arkadağımız, harmanıma da bereket, çäjiňe de bereket, ömrüňe de bereket, çäjiňe de bereket, ömrüňe de bereket. Mar vilayetiniň häkimi, vilayetin edermin babaday hanlarynyň galla öndürmek baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirenlikler baradaky hoş habar getirdi. Hormatly prezidentimiz çağalaryň haýşy boýunça olar bilen ýadygarlyk surata düşdi. Bu şatlykly pursatda bagtyar çağalara arkada prezidentimiziň sowgatlary gowşurly. Soňra hormatly prezidentimiz şeýle diýdi. Hormatly adamlar, geri vatandaşlar, hormatly ýolbaşçylar, häkimler, berkarar döwletimiň bagtýarlyk döwründe aqtaýatynyň ähli puduklary ýokary depkinler bilen ösýär. Garaşy watanymyzyň bilen sepkitler etip, goňdurjam üstünlikleri galanýar. Ýurdumyň hem owy goýal pudugyna düýpli özgörtmeler hem durmuşa geçirilýär. Bu orta. Ýurdum hem gowy netijesini berýär. Türkmenistan
Harakatçılık hem nansman, vatanı dilip, alan edilen hem suyul hem merdana dayhanlarımız ahlaklı hem zahmet çekip hem Allah'ın bol hatını yetiştirdiler. Yani bugün olsa olur. Devlet ammarına 1 milyon 400 tonundan hem köp değerlik ekinlen hem hatını tavsarıp şartnamaların, borçnamaların hem üstünlükli bir zayet bu olsa. Ahrimeden bilelikte qalanan onu üstünlükmemizler. Tasaklamın hem rızkal berekededir hem halkımızın bağlığıdır. Şu saatlikli fırsatta sizin üstünüz ölen zahmet söylüyor dayhanlarımızı ehli oğu hozul işlerini ve mehvan halkımı bu acayip üstünlükle hem tüysürükten kutlayar. Sonra hormat prezidentime de Ministrler Kabinetinin başçygynyň o wetanagy toplumyna gödülçige diýen ornatary Urad Gelliýewiň hemde wilayatleriň häkimleriniň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Döwlet başçylary gallaçy daýhanlaryň galanan zähmet ýeňişleriniň owa gujukçylar üçin uly üstünlükdigini belläp, ýetişdirilen hatyry iň soňky dänesini ýygnap almak urny berur tagallalaryň edilmeligini aýtdy. Bu üstünlük yurdumyzda adyk bolşanyň üçin edilýändiginiň, takabatly toprakdan bol hadyl öýnýändiginiň we daýhanlaryň ahlakly zähmetiniň bereket bolşagyny şertlendirýändiginiň aýdyň netijesi bolup durýar. Vice-premier Urad Gelliýew yurdumyzyň baba daýhanlarynyň gadanan zähmet ýeňişleri, häzirki döwürde yurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işler, gallar bilen bir hatarda goçulary we beýleki ekinleri edilýän iýdegiň agrotermik talaplaryna laýyklykda ýoly goýulmagy babatda ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berdi. Soňra Ahal vilayatynyň häkimi Gurbanow häzirki döwürde ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllyk münasibetli gurulyp ulanmagy berilmek meýilleşdirilýän deskalardaky gurulşyk işleriniň depkinleri we şanly tenäni münasip garşylamak ornuny görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Döwlet başçylarymyz ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleriň agrotermik kadra laýyk derejede ýerine getirilmeginiň geljekki bol hatyryň kepili bolup durýanyny bellädi. Hormat prezidentimiz şanly tene münasibetli gurulyp ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän deskalardaky işleriň depkinleriniň häzirki döwrüň talaplaryna doly laýyk gelmeligini aýtdy. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atahallew hatabat bermek bilen meýdan işleriniň çäklerini, goçary we beýleki kinlere iýdek işlerine mühim ähmiýet berilýänini bellädi. Şeýleki mol mukaddis garaşdyrylmadan şanly 30 ýylyk münasibetli açylmagy meýilleşdirilýän deskalaryň aýratynda Agoý binasynyň gurulşyk işleriniň depkinleri barada hatabat berdi. Döwlet başçylarymyz owa gujuk işler bilen bir hatarda o milli maksatnamasyndan gelip çykan wezipeleri üstünlükli ýerine ýetirmek bilen baglanyşly meseleleriň gödükçülükde taklanmalygyny bellädi. Şeýlekem bugdoýdan boşan ýerleri netije peýda etmek boýunça derul işler geçirilmelidir. Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow häzirki döwürde vilayatyň gowy meýdanlaryna alınıp barýan iýdek işleri, galladan boşan ýerlerde ýerine ýetirilýän agrotermik işler, şeýlekem mukaddis garaşdyrylmadan şanly 30 ýylyk münasibetli gurulyp ulanmagy berilmek meýilleşdirilýän deskalardaky aýratynda vilayatyň Agoý binasynyň gurulşyk işleri barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, kabul edilen milli maksatnamalaryň ýygyderli durmuşa geçirilmeginiň owalaň şekerleň tanalmaz derejede özgörmegini şertlendirýänini aýtdy. Şunun bilen baglykda alınıp barýan owagyjylyk işler bilen bir hatarda vilayatyň ýylatynyň durmuş üçinçiligine mühim ähmiýet berilmeligini bellädi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Aman Gelliýew vilayatyň owagyjylykçylarynyň gadanýan üstünlikleri, ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan agrotermik çäreler, Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 30 ýyllyk bayramyny münasip derejede garşylamak ornuny görülýän taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Döwlet başçylarymyz vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleriň agrotermik kadrlara we häzirki zamanyň talaplaryna doly laýyk gelmeligini bellädi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Ana Berdiýew häzirki döwürde vilayatyň gowy meýdanlaryna alınıp barýan iýdek işleri, galladan boşan ýerlerde geçirilýän sürüm işleri hemde vilayatda arlyk ekinleri ösürip ýetişdirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi.
şany tenen hormatyna gurulup bulanmaga berilmek meýilleşdirilen diskalardaky işleriň ýagdaýy hakkyndaky maglumatlar hatabatyň ödenini dizi. Hormat prezidentimiz ähli gurlarda bolşýaly owagyjygyna alınıp balyan işleriň depkinlerini ýokalandyrmak, puwdagy alman gadanlaryny ornaşdyrmak meselelerine mühim ähmiýet berilmeligini bellädi. Ýazyrky döwürde ýurdumyzda öndürilen göýek we bakça önümleriniň mukdaryny artdyrmak meselelerine aýratyn ünserliýär. Şeýlekem döwlet başlarymyz vilayatyň Agoý binasynyň ýanyna toý sadakalaryny geçirmek üçin niýetlenilen binanyň gurulşy boýunça degişli teklipleri taýýarlamagy tapşyrdy. Hormat prezidentimiz ýurdumyzda dürli gurlar boýunça alınıp balyan işler bilen bir katarda şöhratly pederlerimiziň ruhy mirasyny, türkmen halkynyň ýaşy desturlaryny dowam edýän ýaş nesilleriň himmet tarapdan bilim terbiyeli, olaryň dürli hüner eýeleri bolmak uruny zerur tagallalaryň edilmeligine üns çekdi. Hormat prezidentimiz bu baradaky gurulumy dowam edip, ýakynda Lewap vilayatyna Tewtiň himmet tarapdan öýüş üçin mühim ähmiýeti bolan Döwrewap deskalaryň gurulup ulanmaga berilenini bellädi. Şeýlekem döwlet başlarymyz Balkyn we Daşoğuz, Ahal we Mar vilayatlaryna da iş taparyna bolup, mukaddes garaşdyrmanyň şanly 30 ýyllyk münasibetli binalardyr deskalary ulanmaga bermegimiz halkymyzyň toý şatlygyny goşalandyr diýip bellädi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň kaşaň Agoý binalarynyň mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmak, onuň çägine ýetip gelýän ýaş nesilleriň wekinlerini we okuýup başarnyklaryny açyp görkezmeklerini öpsün edýän zerur mümkinçilikleriň döredilmeligine üns çekdi. Hormat prezidentimiz ak bugdoýdan bol hatyl ösürip ýetişdirmek, daýhan ihlasynyň meýwesi bolmak bilen çäklenmän. Ol tebigatyň ansany berýän mukaddes peşkeşdigini belläp, bu urda alınıp balyan işleriň häzirki zaman özen tejribesine laýyklykda dowam etmeligini aýtdy. Watana bereketli toprağa bolan çäksiz sevgisini özüniň ihlasly rahmeti bilen beýan edýän edermen daýhanlar, olaryň ýönelýükli rahmeti we amatly ýaşaýyş ugruna döwletimiziň ýygyderli alada etjekdigini aýdyp, hormat prezidentimiz ähli halkymyzy ýurdumyzyň gallaçlarynyň galanan rahmet ýeňişleri bilen ýene dergede gutlady we hemmelere üstünlikleri arzu etdi. Näwursa hormatly prezidentimiziň garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň mehriban halkyna, zähmetseýär babadyhanlaryna, edermen gallaçylaryna iýeren gutlugy bilen tanış edýäs. Hormatly hasyl ustatlary, merdana gallaçy babadyhanlar, sizi berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, mukaddes garaşsyzlygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramynyň öňü siresinde sahawatly türkmen topragyndan goşgursak ak bugdoýyň bol hasylyny öndürip, Watan Habarlaryna 1.400.000 tonnadan gowrak bugdoý hasylyny tapşyryp, şertname bilen borçnamaňyzy üstünlikli berjay edeniniňiz bilen tüý sürekden gutlaýan. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, gallaçylyk puwdagyny edermen gallaçylarymyzyň, ustat kärençilerimiziň, hususy önüme önerjilerimiziň, mekanizatorlarymyzyň, alimlarimyzyň bugdoý hasylyny ösürip ýetişdirmekde, o ýetkisiz ýygnap almakda, uly işleri alyp barýan her bir adamyň agzy berlikli hemem ahlasly çeken zähmeti netijesinde şeýle bele sepide ýetildi. Edi diýarymyzda sahawatly türkmen topragyndan ýurdumyzyň azyk bolçulugynyň kepili bolan goşgursak ak bugdoýyň bol hasylynyň öndürilmegine gazanlan bu ajaýyp zähmet ýeňişinde vilayatlarymyzyň etraplaryna gallaçylyk hojalyklarynyň hususy önüm önerjileň öňde barjy gallaçy babadyhanlaryň we ähli o hojalyk eşgärleriniň her biriniň bahasyna ýetip bolmajak münasip goşandy bardyr. Biz babadyhanlarymyzyň önerjilikli zähmet çekmekleri, toprakdan bol hasyl öndürip, halal zähmet bilen baýamaklary üçin ähli zerur şertleri döredýäs. Edermen gallaçylar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan parahaçylygy anaşmaň watany diýilip aglan edilen ýylyna bedew bilen okulny öňe barýan edi diýarymyzda ykdysady, syýasy we medeni taýdan giň gerimli ösüşler gazanylýar. Garaşsyz ýurdumyzyň ösüşlüň täze belentliklerine göterilýän häzirki döwründe owu hojalygyny ýokary depkinler bilen ösdürmek we özgörtmek iň bir girdejili puwdaklaryň birini öwürmek boýunça giň möçörli işler durmuşa geçirilýär. Türkmen daýhanyny döwletimiz tarapyndan önerjilikli işlemege, toprakdan bol hasyl öndürip, ýokary zähmet netijelerini gazanyp, awadan we bagtyar durmuşda ýaşamaga ähli mümkinçilikler döredilýär. Ýurdumyzyň owu hojalygyny düýpli özgörtmekde we ýokary depkinler bilen ösdürmekde, ene topragymyzyň bereketini artdyrmakda we gorplulygyny ýokarlandyrmakda netijeli işler amala aşyrylýar. Berkarar döwletimizde düýpli özgörtmeleň giň gerimleri bilen durmuşa geçirilmekde
etmegi, mehriban halkymyzyň dörejülükli zähmet çekmegi we eşeretli durmuşda ýaşamak üçin edilýän aladalan ählisi biziň döwlet adam üçindir diýen baş siýasatymyzyň ýurdumyzda üstünlikli amal aşyrylýanynyň aýdyň suwtnamasydyr. Hormatly owa zähmetkeşleri, siz sahavatly türkmen toprağından buğdoyun, pagtanyň we beýleki owa hojalyk ekinleriniň bol hasylyny öndürmek ugruna gojor gaýratyňyzy gaýgyrman zähmet çekýäňiz. Siziň çekýän asly zähmetiňiziň netijesinde ata-babalarymyzyň bize miras goýan kemil daýhançylyk tejribesi häzirki döwrüň ekrançylyk usullary bilen utgaşdyrylyp, owa hojalygynyň beýleki ugrulary bilen bir hatarda gallaçylyk puwdagyna da uly zähmet ýeňişleri kazanylýar. Häzirki döwürde ösüşliň täze beletliklerine tarap ynamly öňe barýan ata watanymyzyň owa hojalyk puwdagyny hasam kemilleşdirmek, dünýäniň öňde barjy döwletleriniň ýokary önerjilikli owa hojalyk tehnikalaryny edigderli satyn almak, toprağyň bereketini artdyrýan mineral dökünler bilen öpçün etmek, hemem ilmiň soňky gazananlaryny öňümçiligi giňden ornaşdyrmak arkaly ekinleň bol hasylyny ösürip ýetişdirmek boýunça giň gerimli işler alınıp berilýär. Bu işleň üstünlikli amal aşyrylmagy netijesinde ýerden bol hasyl almakda daýhanlarymyzyň gazanýan ýokary netijeleri bizi ören buýsunurýar. Owa hojalygyna amal aşyrylýan düýpli özgörtmeler owa hojalyk öňümçiliginiň şol sany oň gallaçylyk puwdagynyň edigderli ösdürmegine, şeýle-de owa ýylatynyň ýaşaş durmuş derejesiniň hasam ýokarlanmagyna uly ýardam edýär. Owa hojalygyna geçirilýän maksatnamalaryň işleň netijesinde şu ýyly köp ihlas we zähmet siňdirilip ýetişdirilen buğdoy hasylyny siziň iň soňky dänesine çenli zaýa etmän doly ýygnap aljakdyňyza, hemem täzeliň bol hasylynyň düýbüni şunlardan mäkam tutjakdyňyza berk inanýan. Hormatly hasyl ustatlary, edermen gallaçy baba daýhanlar, men bereketli toprağymyzda ak buğdoyun bol hasylyny ösürip ýetişdirmekde tutan ýerli zähmet çeken we ýokary netijeleri gazanan ustat gallaçylarymyzy, hemem owa hojalyk işgärlerimizi şeýle-de ýetişdirilen buğdoy hasylyny çalty we ýetkisiz ýygnap almakda, hemem ony ammarlara daşamakda ihlasly işlen kombaynçylarymyzy, sörjülerimizi we ähli watandaşlarymyzy gazanan ajaýyp zähmet ýeňişi bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlaýan, size berk jan saglyk, maşgala awadançylygy, ata-babalarymyzyň şöhratly daýhançylyk däplerini dowam etdirip, edil watanymyzyň mundan beýlegim güllep etmek ugruna alyp barýan asly işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Ene bolsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutluglar bilen tanşadýas ilkinji tanıştyrjy gutlugymyzda şeýle diýilýär. Onun al-Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Janab Gurbanuly Berdimuhammedow hormatly prezident gaderli doganım. Türk halkynyň adynyň we hut öz adymdan sizi dogulun günüňiz bilen tüýsürekde gutlaýan. Gadymy medeniýetimiziň umumy gymmatlyklary esasyna Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyna gatnaşyklaryň ösüşi diýipgini biziň ähli ugurlar boýunça hyzmatdaşlygy mundan bilegim ösürmäge bolan gyzyklanmalyň aýdyň beýany bolup durýar. Türkmenistana boljak saparyň dowamynda siziň bilen geçiriljek duşuğa sabırsızlyk bilen garaşýan. Häzir sapara taýýarlyk çäklerini zerur işler alınıp barýar. Saparyň dowamyny döwlet harakatnaşyklarynyň gün tertibini emele getirýän iki taraply hyzmatdaşlyk meseleleriniň bilelikde aralyp maslahatlaşyljakdygyny ynam bildirýän hormatly doganım, fursatdan peýdalanyp size berk jan saglyk we bagyt Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa awadançylyk we rowaşlyk arzu edýän Recep Tayyip Erdoğan, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti. Bolsawda şeýle diýilýär, onuň al-Hazreti Türkmenistanyň prezidenti Janab Gurbanuly Berdimuhammedow çoňur hormatlanylýan Gurbanuly Melikgulyewich, siziň dogulun günüňiz münasibetli tüýsürekden gutluklarymy kabul ediň. Siziň parasatly ýol başlaryňyzda Türkmenistanyň sewit meçhörüni öňdäki orny egelep, mundan bilegim oňyn ösüşiň ýoly bilen ynamly gadam urjakdygyny we halkara geňişligindäki awraýny berketjekdigini inanýan. Ukraina Türkmenistany Merkezi Aziýa sewitinde
daşary siyasi we daşary iqtisadi işi boýunça möhüm ugurlarda ygtybarly hyzmatdaş hasaplaya. Bilelikdäki tagallalyň netijesinde döwletlerimiziň arasyndaky netijeli hyzmatdaşlygyň giňeldiljekdigine we iki dostlukly halklaryň behidine özara gatnaşyklary munun bilegim ýygjamlaşdyrmagyň kepiline öwrüljekdigine önemlilergen çuňur hormatlanýan Gurban Oguly Mehlikgulyewich size berkjan saglyk awdançylyk we alyp barýan köp taraply işleriňizde uly üstünlikleri Türkmenistanyň dostlukly halkyna bolsa parahatçylyk we ösüş ardy edýän hormatlamak bilen Vladimir Zelenski Ukrainanyň prezidenti. Bu sowda şeýle sözler bar. Onuň al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurban Oguly Berdimuhammedow siziň al-Hedratiňiz sizi dogulun günüňiz bilen mähirli gutlaýan biziň halklarymyzyň arasyndaky däp bolan dostluk gatnaşyklaryna ýokary baha bergen bilelikdäki tagallalyň Ermenistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky özara behitli hyzmatdaşlygyň munun bilegim ösürmegini öpçün etjekdigine inanýan siziň al-Hedratiňiz size berkjan saglyk Türkmenistanyň awdançylygyň behidine baryan işleriňizde uly üstünlikleri ardy edýän tüýsürekden hormatlamak bilen Armen Sarkisyan Ermenistan Respublikasynyň prezidenti. Ýurdumyzyň edermen gallaçy daýhanlary Watan Habarlaryna 1.400.000 tonnadan gowrak buğdoy hasylyny tapşyryp şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli ýerine ýetirdiler. Munyň özi Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň watany ýylynyň şanly senesi bolan mukaddes garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk bayramyna gallaçylygyň münasip bayramçylyk sowgadyna öwrüldi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň Watan toplumynyň ähli düzümleriniň sağlaşykly üstürilmegi üçin döwlet tarapyndan netijeli gollaw berilýär. Hormatly prezidentimiň ýolaçylygyna bu gurda ýaýwanlandyrylan giňmeçörli özgertmeliň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde alınýan hatylyň mukdary artdy. Şeýle-de ekrançylygyň durly görnüşleri degisli derejede ösürildi. Hormatly prezidentimiz garaşdy himiçilik beýtarap Türkmenistanyň mehriban halkyna, wähmetýör bawa daýhanlaryna, edermen gallaçylaryny iberen gutlagyna bellenşi ýaly berqarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gallaçylyk puwdagyna edermen daýhanlaryň, ussat kärenneçiliň, hususy önüme önürjüliň, mekanizatorlaryň, alymlaryň buğdoy hasylyny ösürip ýetişdirmekde we ýetgitiz ýygna almakda uly işleri alyp barýan her bir adamyň agdy berlikli, hem ihlasly çeken rahmet netijesinde şeýle belen sepkide ýetirildi. Daýhanyň haqqosary hormatly prezidentimiň owa hojalygyny amala aşyrýan düýpli özgertmelerini ýerden beri önürýän gallaçy kärenneçileri edýän ýygyderli himayet gollawlaryna uruklary galkynan Ahal welaýatynyň gallaçy kärenneçileri şu ýylda 195.000 hektar meýdanyň 400.000 tonnadan gowrak türkmeniň guşgursak ak buğdaýynyň bereketli we bol hasylyny artyg bilen kemale getirdiler. Gallorow döwründe welaýatyň ähli taraplaryna ýetişdirilen buğdoy hasyllaryny şalt we zaýaty ýygnap döwlet garmanyna tapşyrmak işi gyzgalanly alınıp barildi. Gallorow döwründe Ahal welaýaty häkimliginiň iş meýilnamatyna laýyklykda welaýatyň hemde etraplaryň jeňmeçilik guramalary tarapyndan akinli meýdanlarda gün ortaňky gysga wagtlaryň dinçarşy hareket etmelerine kärenneçi daýhanlaryň hem mekanizatorlaryň arasynda guralýan meýdan köpçülik şäherlerde wähmet adamlarynyň bagtyar zamanamyda pek wähmete bolan buýsunç duýgularyny artdyrdy. Owa hojalygyna jogapkärli mögtüm bolan gallo orogyna Balkan welaýatynyň gallaçylary ýokary taýýarlykly geldiler. Olar bu gorda bar bolan giň mümkinçilikler netijeli peýdalanyp, geçen ýylyň güýünde tokum taşlanan 50.000 hektar meýdanyna kadaly gögöş gadanmak bilen umut hatyly ýetişdirdiler. Ahlatly dähmet netijesinde welaýat boýunça döwlet garmanyna 80.000 tonna guşgursak däne tapşyrylyp, bu aradaky ýyllyk meýilnama üstünlikli berza edildi. Welaýat häkimliginiň jogapkärli mögtüm üçin düzen ýüriti iş meýilnamatyna laýyklykda gallyk hasylyny ýygnamakda bar bolan ýokary iş önürjülikli, kuwatly kombaýnlaryň 162-niň ýygnalan hasyly gallyk kabul etiş bölümlerini bökdenşli daşamakda ýük awtologlarynyň 800-den gowragynyň netijeli işledilmegi welaýatyň gallaçylaryny ardyly sepkide ýetirdi. Gallorow döwrüne düdümünde mekanikler, sağlayıcılar, kevşerleyijiler bolan ýüriti teknik hyzmat etiş toparlarynyň giýje günüýdiň dowamyny iş üstünde bolan nuklarynam aýratyn nyktamak gerek. Mukaddes garaşdyrmyzyň şanly 30 ýyllyk bayramçylygynyň dabaraly bellenýän Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň Watan ýylyna gallanyň bol hasylyny taýýarlamak baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny awray bilen ýerine ýetirmekleri uly zähmet ýeňşidir. Daşowut welaýatynyň edermen gallaçy ýer eýeleri Türkmenistan parahatçylygyň we anaşmaň Watan ýylyna uly zähmet ýeňşini gadandylar. Gadanlan zähmet ýeňşine welaýatyň etraplarynyň hasyl ussatlarynyň goşun-goşuntlary diýsen sallamladyr.
Edermen gallaçylaň bu uly zähmet ýeňşi gahrman arkadagymyň daýhanlara sakavatly toprakdan bol hasyl öndürmekde döredip berýän şertleri we giň mümkinçilikleri ýakynan edýän kömekdir gollawlaryň netijesinde gadanlyly. Bu işte hormatly prezidentimiň daşar ýurtlardan satyn alyp beren, kuwatly, ýokary öňürjilikli däni ýygyjy kampaniýalaryň güýjünden netijeli peýdalanly. Hormatly prezidentimiň alyp berýän kuwatly, gallorjy kampaniýalarynyň netijeli ulanmagy her bir güniň zähmet ýeňişlerini wetlenmegini üpçün etdi. Olarda işlemek üçin amatly şertleň bardygy guwanlarjydyr. Muň özi gallor mögtüminde işleň ýokary derejede gurulmagyna, kemale getirilen hatylyň salt ýygnalmagyna mümkinçilik berdi. Lewap welaýatynyň gallaçy kärenesileri watanmyda ilkinjilen hataryna döwleti bugdaý hatyryny tapşyrmakda ardyly tepkide ýetdiler. Welaýatda şertnamalaryň borçnama üstünlükli berja edilip, 130 000 hektar meýdanyna kemale getirilen guşgurtak ak bugdaýyň 310 000 tonnasy Watan Habarlaryna tapşyryldy. Gahrman arkadagymyň kärenesi ýer eýelerine berýän ýygyder gollawlaryndan owa hojalygyny düýpli ötürmek, kämilleşdirmek boýunça ýaýwanlandyrylan döwlet siýasatyndan galkynýan Lewabyň ussat baba daýhanlarym, mukaddes garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllygynyň ullun mellenýän Türkmenistan parakatçylygyň we nanşman watan ýerine guşgurtak ak bugdaý kemale getirmekde. Ýetişdirilen bitkinlik hatyly Watan Habarlaryna tapşyrmakda öňdewarjylyň katarynda ardaly pellehana ýetmeň hötdetinden geldiler. Azıqlyk dänäniň bol we bereketli hatyryny kemale getirip, bugdaýyň her bir hoşatyny, her bir dänetini isiripdir, öz wagtynda ýygnap, Watan Habarlaryna tapşyrmak mögtümde baba daýhanlarymyň baş wezipetine urly. Mary welaýatynyň ussat gallaçylary döwletimiň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk toýunyň toýlanýan ýylyna meden şäherlerde we ýaýlalarda ýetişdirilen bugdaý hatyryny daýysa ýygnap, döwlet Habarlaryna tapşyrmak baradaky asly maksat bilen bugdaý uragyna işler takyk hemem sağlaşykly guradylar. Welaýatda hasyl ýygymyna gahrman arkadagymyň dünýäniň öten döwletleriniň önüm öňürjilerinden satyn alyp beren ýokary öňürjilikli Klass, John Deere däne orjy kampaniýalarynyň ýeterlik möçeri, köp ýyllyk iş tejribeleri bolan mekanizatorlaryň erketmeklerine giýje günlüğüniň dowamyna bökdençde işledildi. İşleň Mary welaýat häkimligi tarapyndan düzülen iş meýilnamatyna laýyklykdy, ýokary guramaçylykla alınıp barylmagy, welaýatyň gallaçylaryny döwlet harmany 345 000 tonnadan köprak bugdaý hatyryny goşup, ardaly tepkide eýelemeklerine mümkinçilik berdi. Mary welaýatynyň hasyl ussatlarynyň gadanan ajaýyp zähmet üstünligine aýry-aýry etraplaň ekrançylary hasa sallamly goşun goşdylar. Gallaçy daýhanlaryň ajaýyp zähmet üstünligini gadanmagy bu pugdaň sağlaşykly ötüş ýoluny düşündigini, oňa ilmiň häzirki zaman gadananlarynyň täzeçil tehnologiýalaryň we işi ýöretmeň döwrwap usullarynyň ornaşdyrylýanlygynyň nowatdaky suwtnamasydyr. Häzirki döwürde türkmen daýhanlary ýokary hili tohumlar, yer we suw serişdeleri, mineral dökünler, kuwatly tehnikalary bilen dolup edilýär. Döwlet tarapyndan berilýän giň möçerli gollawlardan netijeli peýdalanýan owa zähmetkeşleri öz öňlerini durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna zerur tagallalar etýärler. Döwlet gollawyndan netijeli peýdalanýan kärenesi daýhanlar ýeriň hasylygyny artdyrmak, suw serişdelerini rejeli peýdalanmak bilen baglanşykly meseleleň çözügüdüni hemme taraplaryň esasy şemilleşilýär. Bugdaý uragy mögtüminde Türkmenistanyň Demokratik we Agrar partiýalarynyň welaýat itirap komitetleriniň, Senagatçylar we Telekeşçiler partiýasynyň welaýat komitetläriniň, Kärdeşler arkalaşyklarynyň welaýat itirap birleşmeleriniň, Venallar guramatynyň welaýat itirap bölümleriniň, Ýaşlar guramatynyň welaýat itirap geňeşleriniň işgärleriniň hem gallaçylaryň arasyna ýygy-ýygydan bolup öňdewarjy kärenesi gallaçylary, kombaýnçylary, hatyrlaşýan mekanizatorlary iş üstünde ýadygärlik sowgatlaryny gowşurup durmaklary zähmet adamlarynyň iş öňürjiligini hasy ýokarlandyrdy. Watan Habarlaryna bol hasyl tapşyrmakda şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlikli berja etmekleri münasibetli gesirilen aýdymtaly dawralar hem ruhy joşgyna wetlendi. Şatlyk şowkyna wetlenen bu dawaralary ussat kärenesiler, kombaýnçylar, jemgyçyl guramalarynyň wekilleri, şeýle-de medeniýet we sunud ussatlary uly ruhlanetlik bilen gatnaşdylar. Gutluk telleri bilen çykyş edenler ýurdumyň owa hojalyk buğdagyny ösdürmek, bereketli topragynda guşgurtak ak buğdaýyň bol hatyryny ýetişdirmek, azyk bolşulygyny üpçün etmek ugruna dünýä nutgalyk işler durmuşy ornaşdyrýan, gahrman arkadagymyň alyp barýan beýik işler dogrusynda täsirli gurrunlar etdiler. Dawaralarda gallo uragy mögtüminde ýokary iş ussatlygyny görkezden kärenesileri, mekanizatorlary, sürjülere, gahrman arkadagymyň adyndan sowgatlan gowşurulmagy ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy. Dawaralyň dowamyna medeniýet sunud ussatlarynyň ýürüýte taýýarlan şowkuny aýdymtaly çykyşlaryna giň orun berildi.
Ruhulentň öz joşgunly ýerine ýetirilen çykyşlarda şan şöhraty dünýäde bolan idid watanymyzyň ötüşli mendilleri, owa hojalyk buğdagyny ötürmekde gahrman arkadagymyzyň alyp barýan rowaj işleriniň watby belentden ýetirildi. Türkmenistanyň Milli Geňeşlik Mejlisine geçirilen dowuşuklary eşçi käfiýete wesileni hyzmatdaşlygyň gerimini geňeltmek dowuşuklarda esasy mesele boldy. Milli Geňeşlik Mejlisine ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretari bilen dowuşuk geçirildi. Merim Ulşehir şeýle martyny ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna başlyklyk etmek Türkmenistana geçirildi. Dowuşuga gatnaşyjylar ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň çeklerini özara gatnaşyklan häzirki ýagdaýyny we ileride tutulýan ugurlaryny aralyp matlagatlaşyp, parlament diplomatiýasy arkaly hyzmatdaşlygy işçileşdirmegiň ähmiýetini ýagdadylar. Şeýle hem dürli ugurlar boýunça tebitleýän gatnaşyklara parlament gollawyny bermek meseleleri barada durulup geçirildi. Milli Geňeşlik Mejlisiniň wekileti onlaýn görnüşinde dawalaryň öňüne parahatçylygyň dikeldilmegine zenanlan gatnaşygyny hemde ýol başçylyk etmegini geňeltmekde dünýä we sebit birleşikleriniň hemde meýdançylarynyň orna atly tegelik stoluň başyna söhbetdeşlige gatnaşdy. Çäreň barşyna bililikdäki beýannama kabul edildi. Onu tutuş Merkezi Aziýa boýunça zenanlan parahatçylyk dörediji kuwwatynyň we mümkinçiliklerinden has dolu peýdalanmagyň netijeli ugurlaryny işläp taýýarlamak hemde tutuş sebitde parahatçylyk we durnuklylygy puwtalandyrmak üçin onuň ulanylmagyna ýardam bermek dialogyň iler tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Şuňlar ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Hadi Süleymanpur resmi sapar bilen Aşgabatda bolýar. Doktor Hadi Süleymanpuryň Türkmenistan Daşary işler ministri Meredew bilen dowuşugy boldy. Dowuşugyň barysynda taraplar şu ýyl Türkmenistanyň guramada başlyklyk etmegi çäklerini ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň iş ýüzündäki hereketlerini aralyp maslahatlaşdylar. Ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň işini kämilleşdirmäge gönükdirilen Türkmen tarapyndan işlem taýýarlanan konsepsiýaň ileri tutulýan ugurlaryna seredildi. Guraman ýurtlaryna maýa goýmaýysyny we sowdany sürmek, bank maliýe ulgamyny özgertmeleri geçirmek, haritlan we hyzmatlan hereket erkinligini goýgutlandyrmak, şeýle-de erkin sowda ykdysadyklary döretmek boýunça alyp barýan işleri işleňleşdirmek esasy wezipeleň katarynda durýar. Taraplar ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna gatnaşyjy ýurtlaryň arasynda ilm, bilim we sport ulgamlaryna gatnaşyklar bilen bir hatarda medeni insanperwer hyzmatdaşlygy giňeltmegiň ähmiýetini tasdiqladylar. Türkmenistan özüniň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasyna başlyklyk etmegiň çäklerini azyk howpsuzlygyny gollamak we owa hojalygy ösürmek boýunça guraman döwletleriniň arasynda hyzmatdaşlygy ilerletmegi dowam etmegi maksat edilýär. Türkmenistan Owganistan Sam Respublikasynyň ýakyn goňşusy bolmak bilen bu ýurdun durmuş ykdysady ösüşini gollamak boýunça özara hereketleri berkitmäge çagyrýar we bu urda ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň hereket edýän mexanizmleriniň netijeligine ynam bildirýär. Şeýle-de Türkmen tarapy ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň çäklerini hünärmenliň dowuşuklaryny guramagy dowam etdiler. Türkmenistan Daşary işler ministriniň hemde ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretarinyň dowuşugy Türkmenistanyň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň sowda hyzmatdaşlygy boýunça çarşuwaly ýylaşygyna goşulmagy bilen dawralandyrly. Deýişli resminama Türkmenistan sowda we ykdysady aragatnaşyklar ministri gol çekdi. Şeýle-de Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň binasynda ýurdun ogurdaş ministrlikleriniň ýolbaşçylarynyň hemde paýtagtymyda iş tapary bilen gelen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň wekiliýetiniň gatnaşmagyna tegelik stoluň başynda dowuşuk geçirildi. Bu şäher Türkmenistanyň şu ýyl başlyklyk edýän ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy bilen özara hereketleriniň ileri tutulýan ugurlarynyň araly maslahatlaşylmagyna gönükdirilendir. Taraplar Türkmenistanyň 2021-nji ýylda guramada başlyklyk etmegiň konsepsiýasyny hemme taraplaryň durmuşa geçirmek maksady bilen ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň meýdançasynda ähmiýetli şäherleň geçirilmegi bilen bagly meseleleň giň toplumyny araly maslahatlaşdylar. Taraplar şeýle-de şu ýylyň iýul aýynda Türkmenistanyň başlyklyk etmegine sebitleýin meýilnamalaşdyryş geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirmek bilen bagly meselelere de seredip geçdiler. Şu nukdaý nazardan taraplar ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 2025-nji ýyla çenli garaýşynyň hemme taraplaryň durmuşa geçirilmegi boýunça bililikdäki işleň hasam ýygzamlaşdyrylmagynyň derwagtlygyny nyktadylar. 29-njy ýylyna Türkmenistanyň Qırğız Respublikasyna ýürüýti ýük gelip gowuşdy. Munyň özi ýakyna Türkmen-Qırğız ykdysady forumynyň çäklerini iki ýurdun eşgur toparlarynyň arasynda özara hyzmatdaşlyk etmek hakyna gol çekilen alalyşykdan gelip çykýan wezipeleň üstünlikli durmuşa geçirilýäniniň aýdyň sowutnamasydyr. Qırğız Respublikasynyň prezidentiniň ýurdumyda resmi saparynyň çäklerini geçirilen gepleşikliň iki taraplaryň gatnaşyklaryň taryhyna täze sahypany açanlygyny, hemem dowlatlykly döwletleriň siýasy diplomatik, sowda ykdysady we medeni insanperwer ugurda gatnaşyklaryny goşmuşa itergi berenligini bellemek gerek.
Ödary düşünşmäň hemde ananşmaň ýokary derejesi mahsus bolan döwletary gatnaşyklary iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşde hemem iri halkary guramalarynyň we awraýly sewit düdümleriniň şäherlerine ýoly goýulan hyzmatdaşlygyň okgunly ösürilmegi üçin ygtybarly binýat bolup hyzmat etýär. Deň hukukly, özary bähwitli we uzak möhletlerin esasy ýoly goýulan hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlary, hemem on köp ugurly mümkinçilikleriniň netijeli amala aşyrylmagy umum bähwitleri we durnukly ödüş maksatlaryna dolaýyk gelýär. Bu bolsa hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny işçileşdirmekde aýratyn ähmiýetlidir. Liverpool aýtynyň Türkmenawa şäheriniň halkary howa mendilinden uradylan ýük uçurynyň Kyrgyzstanyň paýtagty Bişkek şäherine gelip düşmegi şahatlykly pursatlary utgaşdy. Muňa Kyrgyz Respublikasynyň prezidentiniň Türkmenistana resmi saparynyň dowamyny gol çekilen şertnamalary ýerine ýetirmäge girişilýändiginiň nowatdaky subutnamatyny urly. Kyrgyz Respublikasynyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesi bilen Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň arasynda ýoly goýulan hyzmatdaşlyga laýyklykda ýurdumyzdan umum bahaty Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $21 milyon gowrak bolan azyklyk harytlary, kimia we tehnika serişdeleri ugradyldy. Muňa iki taraply hyzmatdaşlyk hakynda kabul edilen çözgütlere laýyklykda gazanylan ýalaşyklaryň üstünlikli ýerine ýetirilýändigini alamatlandyrýar. Türkmen Kyrgyz gatnaşyklarynyň binýatlaryň esatlary barada aýdanda ilkinji nowatda oň möhüm ugurlaryna iki taraplaryň gatnaşyklaryň geljekde ötüşine bolan garaýşlarda özary düşünşmegi berkitmekde we sewit hemem halkary hyzmatdaşlygy ösürmekde aýratyn möhümdigini bellemek gerek. Men Kyrgyz Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň ýolbaşçysy Daniel Ibrayew. Men Türkmenistanyň hormatly prezidentine Şeýle-de Türkmenistanly işewir kardeşlerime ykdysady hyzmatdaşlygymyzy putolandyrmaga, özara bähwitli gatnaşyklarymy täze sepgide çykarmaga berýän ünüsi üçin aýratyn sag bolsun aýdýan. Biz ýurdumyzda dolanyp gelýän Türkmenistanyň üstünlikli uçurynyň eýen biziň howa mendilimizdigine gözümiz düşdi. Şeýle gatnaşyklary Türkmenistanyň gelen şol harytlar biziň ýylatymyz üçin örän möhüm bolup durýar. Bu bolsa bizi diýsen begenlerýär. Biz de Türkmenistana saparymyzyň şäherlerine dürli ugurlar boýunça, önümçiligiň dürli görnüşleri boýunça türkmen işewirleri bilen duşuklary geçirdik. Iki ýurdun arasynda gol çekilen ýalaşyklar bolsa, halklarymyzyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklarymyzy hasam pogtalandyrar. Sag bolun. Men Kyrgyz Santexnik kompaniýasynyň ýolbaşçysy Marlen Karimkulov. Ma'lum bolýar ýakyna biziň prezidentimiz Türkmenistana resmi saparyny amala aşyrdy. Saparın barşynda özary ýalaşyklar gazanylyp şertnamalar baglaşyldy. Mundan başga Aşgabatda şol günler ykdysady forum geçirildi. Iki ýurdun döwlet başdanlary örän möhüm ykdysady soraglary aralyp maslahatlaşdylar. Oň netijesi bolsa bizi uzak garaşdyrmady. Eýem biz Türkmenistanyň biziň üçin, biziň sarp edijilerimiz üçin möhüm bolan harytlaryň tapgyryny aldyk. Pursatdan peýdalanyp Türkmenistanyň hormatly prezidentine iki ýurdun ykdysadyýatyny ösdürmekde goşandy üçin köp sag bolsun aýdýar. Şogun, ýurdumyzyň Daşary işleri ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyna siýasatşünaslaryň we jurnalistleriň gatnaşmagyna sewit hyzmatdaşlygyna başlanan halkara media maslahaty geçirildi. Türkmen tarapynyň başlanjy boýunça gurulan bu ýeçäre Türkmenistanyň garaşsylygynyň 30 ýyllygyna şeýle-de hormatly prezidentimiziň teklibi boýunça Birleşen Milletler Guramasyna agda ýurtlaryň gollaw bermegine we bir agdan kabul etmegine Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasyna laýyklykda 2020 ýyly halkara parahatçylyk onaşmak ýyly diýilip eglan edilmegine bagyşlandy. Online görnüşine geçirilen maslahaty ýurdumyzyň döwlet habarlary agentliginiň telewiziýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň ýolbaşçylary, gazetleň baş redaktorlary, ýokary okuw mekdepleriniň rektorlary gatnaşdylar. Halkara hyzmatdaşlygynyň munun beýlegen putolandyrmak, dürli ýurtlaryň köpçülikligiň habar berişdirişleriniň arasynda gatnaşyklary berkitmek bilen baglanşykly meseleler aralyp maslahatlaşylan bu ýeçäre video aragatnaşyk arkaly birnäçe daşary ýurtlaryň görnükli jurnalistleri, siýasatşünaslary, iri sewit guramalarynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Umuman bu maslahatda dünýäniň 30 goly döwletiniň köpçülikliň habar berişdirişleriniň 100 golynyň wekilleri gatnaşdylar. Olaryň hataryna ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Hadi Süleymanpur, Türkiýe dilli döwletiniň hyzmatdaşlyk geňeşiniň baş sekretary Bagdad Amreýew, Mir döwletary teleradio kompaniýasynyň Russiýanyň Russian Today maglumat teleradio ýylimleri ulgamynyň Özbegistanyň milli
teleradio kompaniyasının Rusiya Federasyasının Tatarstan Respublikasynyň Tatmedia metbugaty we köpçüliklerine ara gatnaşyk boýunça Respublikan agentliginiň Belarus Respublikasynyň Milli Döwlet teleradio kompaniýasynyň Gruziýanyň Newsday Georgia jurnalynyň Koreýa Respublikasynyň teleradio ilimleri ulgamynyň ýol başlary hemem wekilleri bar. Maslahata gatnaşyklар maglumat geňişligine ýola goýulan gatnaşyklaryň derejesine ýokary baha berdiler. Ýeri maglumat agentlikleri awrayly neşerler meşhur teleýaýlymlary bilen bilelikde hormatly prezidentimiň alyp barýan içeri we daşary siýasatyny daşary ýurtlarda giňden wagt etmek, ýurdumyzyň sağlaşykly ösüşi ýeten derejesi barada metbugat hemem elektron neşerleriniň internet serişdeleriniň üstü bilen makalalary çap etmek arkaly halkara maglumat geňişligine işçiň ornaşdyrylmagyny öpçün etmek boýunça giň möçörli şäherler durmuşa geçerliýe. Türkmen tarapynyň wajyp başlanýşlarynyň şoltan 2021-nji ýyly halkara parahaçylyk we anaşmak ýyly diýilip aglan etmek hakynaky teklibiniň biragdan gollanylmagy Türkmenistanyň halkara geňişligindäki awraýynyň nişanydygy belenildi. Türkmenistanyň şu ýyly Hazarýa döwletleriniň başdanlarynyň 6-njy sammitiniň ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji sammitiniň şeýlede belent mertebeli daşary ýurtly mehmanlaryň gatnaşmagyna başga-da köp sanly bayramçylyk çäreleriniň geçirilýän merkezine öwrüljekdigini bellemek gerek. Öňde barja halkara derejeli bilermenler milli we halkara media düzümleriniň wekilleri sewtara derejesine gepleşiklen ýokary guramaçylyk üçin hoşallyk bildirip netijeli gatnaşyklary munun welegen berkitmäge uly gyzyklanma bildirdiler. Hemem şeýle dowuşyklyň edigdirlik geçirilmeginiň zerurdygyny aýratyn bellediler. Umumy pikire görä şeýle tertipde geçirilen media maslahaty meseleleň giň ugurlary boýunça pikir alşmak üçin ygtybarly binýada urlar we ol ýoly goýulan gatnaşyklaryň ösdürülmegini, ýurtlaryň we sewitlaryň arasyndaky maglumat ugry boýunça hyzmatdaşlygyň işçileşdirilmegine kuwatly tergi berer. Hormatly adamlar, ene ursa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 30-njy iýulna saat 20-den 1-nji iýulda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň hawa maglumaty ulunyň bergen habary bilen tanış boluň. Balqan welaýatyny ötkäpdiren bulytly howawul günüň 2-nji ýarmyna welaýatyň dagatak etraplaryna az kem ýağşar ýyllarym çakmagy mümkin. Demrat günü ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejasyna 22-27 gradus mayl, gündüzüne 36-41 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyny ötkäpdiren bulytly howawul Demrat günü watardan telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejasyna 26-31 gradus mayl, gündüzüne 38-43 gradus ysy bolar. Mara welaýatyna az kem bulytly howawul Demrat günü ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejasyna 22-27 gradus mayl, gündüzüne 38-43 gradus ysy bolar. Leba welaýatyna az kem bulytly howawul Demrat günü ordan telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejasyna 22-27 gradus mayl, gündüzüne 38-43 gradus ysy bolar. Daşary welaýatyny ötkäpdiren bulytly howawul Demrat günü watardan telesekunda 9-14 metr etýän şemal ösür. Howa gejasyna 25-30 gradus mayl, gündüzüne 38-43 gradus ysy bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäpdiren bulytly howawul Demrat günü watardan telesekunda 10-13 metr etýän şemal ösür. Howa gejasyna 27-29 gradus mayl, gündüzüne 40-42 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň birine magnetik hadisasynyň gowşuk täsiri bolmagyna garaşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tuzun bölejikleriniň möçöriniň kadadan 8 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirgen oňaýsy täsirleriň öňüne almak üçin agyzy burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de tomuz paslyna howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerine pasla görä giyinmek maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bu düzgünleri berk berjaýsyňyz ýylyň islenlik paslyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz.
Mehriban adamlaşyň Watan Habarlary gepleşigimiz jemgyýet. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ata Watan Türkmenistan äkli wagtlarda ötüşler betlenýär. Äkli ötüşlüň özüne bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.